Ayrılma. Mestana yürüyünçäň gaýry ýurduna önü besen öz ýurdundan ayrılma. Magrur käkilikdeý nefsiň uğruna dama düşüp kanatından ayrılma. Tevekkül et. Halka sırın berip bar. Sabr eylegil. Bisabırlık hem bikar. Her yere varsaňyz nesibeňiz var. Bay boluy dip hizzetinden ayrılma. Namartlar hem muhonnesler, naçarlar, duuzun iyip işin olsa kaçarlar. Sırıngny paş edip ayvın açarlar. Kadırın bilen ülpetünden ayrılma. Gedaların köňli şalykyny istir. Nadan köňli yalgan söze rast diýir. Bigadyrlar düşmanyňa dost diýir. Tälim beren ustadyndan ayrılma. Kimse kaşşak bolup, kimse bay bolar. Her kimsenin bagty, ykbaly biler. Her ne gelse başa tilimden geler. Maktum boly, hak ýadyndan ayrılma.